69-njy jelese, Terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Kuranyň terjimesinden, tefsirinden Sure-i Bakaraň 258-nji aýatyna gelip ýetdik. Hazreti Ybrahym aleýhissalamyň gürrüňi. Allah tebarek we taala Rabbymyz ştada Aýatul Kürsiň yz ýanyndaky aýatlarda üç däne aýatda türkmen goşa sepjeň diýýär. Yzlyn-yzlyn üç däne dessan getiripdir. Biri Hezreti Ybrahym aleýhissalamyňky, o biri Hezreti Uzeýr aleýhissalamyňky, ýene-de Hezreti Ybrahym aleýhissalamyň dessany. Ozam Hezreti Ybrahym aleýhissalamyň dawasy nämäň üstüne boldy? Hudaşynasyň üstüne boldy. Şol oň tarapyndaky garşy duran adam bir mulhid, Hudaý ýok diýip durandy. Ki bu jyra adamla geçenki dersde belli boldy, ýeriň ýüzünde beter azmyşdykdy. Ýagny Hudaý ýok diýip beren beter azmyşdyk. Umumy ynsanla Allah Tagalaň barlygyny bilýänle ýöne şirk getirýänle. Ybadatynda, etaatynda Allah Tagalaga şirk getirýänle. Dini Yslamda Pygamber Aleyhisselamyň ara düşüp gelmekliginde Kuran adamlara şo pygamberiň wagtynda geliň Alla bar, Alla ynanyň diýmeden şibi gelen zady ýok. Şol Ebu Jehil Alla Tagalaga ynamy bar, Utbe-de şeýle, Şeýbe-de şeýle, Umeýýet ibn Halaf-da şeýle hemmesiniň Alla Tagalanyň barlygyna ynamy bar olaň. Onda olaň muşkilleri ýok. Muşkiller nämäň üstünde? Lä ilähä illallaň üstünde muşkiller bar. Alladan başga ilah bar diýerlemişdikle. Ýagny laýygy ybadat bar diýerlemişdikle. Botlarda ybadat etseň bolýar diýerlemişdikle. Perişdelerde ybadat etseň bolýar diýerlemişdikle. Uzeýr aleýhissalama ybadat etseň bolýar diýerlemişdikle. Şola dawasy ilahyň üstünemişdik. Ýagny Allatagaladan başga laýygy ybadat bar diýip aýtýarlamişdik. Yslam näme diýipdir? Lä ilähä illallah. Allahdan başga ilah ýok. Allah tebarek we taaladan başga laýygy ybadat ýok. Yslam şunuň üçin gelipdir. Onsoň şu taýdan namazymyzda biziň agram nämäň üstüne? Namazymyzda agram Sübhanekäň üstüne. Sübhaneke Allahümme diýende pak münezzeh ýagny sen arassa. Nämeden arassa? Ýa hamana rukuga gidende Sübhane Rabbiyel azim. Meň azamatly Rabbym Sübhane pak diýeňde, arassa. Ýa sejdede Sübhane Rabbiyel a'la. Meniň beýik Perwerdigarym pak diýersiň, arassa. Yslamda Allah tebarek we taalaň ybadatynda arassalyk metde nezer. Nämeden arassa? Men la terahul uýun. Göze görmeklikden Hudaý Taala arassa. Ve la tuhalituhu zunun. Akly gümana gelmeklikden Allah Taala arassa. Ve la yesifuhul vasifun, oňa palanca diýip bolmaklykdan arassa. La ta'huduhu sine, imrikmeklikden arassa, imrikmeýär. Çort urmaýar. Ve la newm, uklamaklykdan arassa. Mettehaze sahibete, zenanasy bolmaklykdan arassa. Ve la welede, oglan-uşagy bolmaklykdan arassa. Goşa surasynda Ve lem ya'ye, ýadamaklykdan arassa. Ve lem yekun lehu şerikun fil mulk, älem-jahanda şeriki bolmaklykdan arassa. Leýse kemislihi şeý, bir zada meňzeş bolmaklykdan arassa. Ve la yuhitune bihi ilma, ylmyň bilen, bilimiň bilen şo palanjyra diýip bolmaklykdan Hudaý Tagala arassa. Ýagny her bir zat ki mahlukda bar, zäf bilinsin, oglan bar ynsanda, gyz bar, şoňa meňzeş garyplyk bar, Şoňa meňzeş mezilçilik bar, şoňa meňzeş ýadamaklyk bar, şoňa meňzeş ýalňyşmaklyk bar, şoňa meňzeş hataýy diýip bar, gözüňi istiswa etmeklik bar, şoňa meňzeş ýatdan çykarmaklyk bar, her bir zat eken naks bolsun Allah Tagaladan, ýagny ynsanda şol Hudaý Tagala şoň hemmesinden arassa. Ynsa yslam gelipdir Allah tebarek we taalanyň arassalygyny beýan etmesi üçin. Şo taýdan rukuda, seždede, namazyň başynda, aslynda şo Allahu ekber diýeňä, Hudaý ulakan nämeden her bir zat ekeden şo hakynda gümene getýärsiň, fikr etýärsiň, tasawwur etýärsiň. Hemme zatdan şo ýokarda. Yslam şundan üçin gelipdir ýani. Onam käwagtda biziň öz türkmen il aramyzda görseň ýyly on iki aý namaz okaýan diýýär, men-de Hudaýa ynanýan diýýär-de. Hamaýyň uly iş eden ýalak, sen Hudaýa ynansaň täze Ebu Jähle deň bolup dursuň-da. Şol Ebu Jähl geçenki siret jedesede geçdi-ä, wagty Jeňgi Bedre gaýtma bolanlarynda Käbäň gara çadyryndan ýabşyp, Allatagala ýalbaryp gaýtdy şo-da, Ýa Alla, haýsy jemaat hak bolsa, haýsy jemaat seleý-rehme gat eden bolsa, haýsy jemaat seň ýanyňda sylaglyrak bolsa, ýa Alla, şony piruz et diýip gaýtdy. O-da, o-da Alla diýip gaýtdy, bular-da Alla diýip gaýtdy. Iki tarapda Alla diýip urşup durlar. Kuran näme diýýär? Hâzâni ihtasamû fî rabbihim. Hâzâni, şu iki jemaat, ihtasamâni fî rabbihim, öz hudaýlarynyň hakynda urşup durlar diýýär-de. Olar-da hudaý diýýärler, bular hudaý diýýärler. Ýöne bir jemaatyň hudaý diýenini hudaý sen kabul etýär, bir jemaatyň hudaý diýenini hudaý sen kabul etmeýär. Gürrüň, ýöne towhidiň üstüne. Lä ilähä illallahyň üstüne. Alladan başga ilah ýok. Laýyga ybadat ýok, laýyga etaat ýok. Yslamyň weçe tamaýuzy şunda çim Allah tarap bar diýmeden çirim Kuran gelenak ýa. O şu duýgy inälekem arkamda kitap bar, Moleli Haýr rahmetullahi aleýhiň, Ymam Adam rahmetullahi aleýhiň Akyda diýip ýazan kitabynyň adyna Fykh Ekber diýip bir at berilipdir. Şoň şerhinde şony aýdypdyr şo. Ki pygamberler zatla şundan çim gelenak ki bi ennallaha mewjudun diýýär-de. Allah Taala bar diýmedi şin pygamberler gelenakdy diýýär-de. Belki umumy pygamberler Allah Taalanyň towhidini beýan etdi şin geldi diýýär. Onsoň şo taýdan rukuda seždede şony öwre awadandan awadan aýtmaklyk gerek. Onsoň bu taýda Hezreti Ibrahim aleyhisselam näme etdi? Allah Taalanyň barlygynyň üstünde dawalaşdy. Nemrut bar. Hudaý ýok diýip durarlar. Şu wagtda nagadar molhedli bar älem dünýede täze köpeligilla ýogsam umum mesihile Allah Tagala ynamy bar. Wa qalatin nasara mesihile näme diýýär? El mesihu ibnullah. Isa peseri Hudaý diýip durda, peseri Allah diýýär. Allaň ogly diýip dur, Allah ynanan şeý diýýär-de. Wa qalatil yahudu yahudiler näme diýýärler? Uzeýrun ibnullah. Uzeýr ibnullah. Allaň ogly diýýärler. O-da ýahudilerde Allaň ynamy bar. Mesihiligiň-de Allaha ynamy bar. Müşrikany Mekge pygamber wagty müşrik butperestler bar-a, şolara-da Allaha ynamy bar. Näme diýýärler? Ve ya'budune min dunillah on sekizinji aýat, on sekizinji aýat sureýe Ýunus barada oky. Ve ya'budune min dunillah Allahdan gaýry ybadat etýärler. Mä bir butlary ki la yadurruhum zerer bermeýär. Ve la yenfe'uhum peýda bermeýär. Peýda bermeýän butlara ybadat etýärler diýýär. Hop onda maksatlary näme şunuň? Ve yekulune haula aýtýar butperestler şu butlar Allahmy şular ýok. Şufa'auna indallah Allah Tagala ýanynda şefaatçymyz diýip dur. Bolýar dämi özi Allah ynamy bar. Şu butlar Uzeýrdir, Latdyr, Hubeldir şular laýyk ybadat bu Allah Tagala ýanynda şefaatçymyz biz bizler aýtsak bular Hudaýa aýtsynlar. Allah Tagala ynamda hiç muşkil ýok onuň. Ýa Pygamber Hudaý salam atasynyň ady näme? Abdullah. Manasy näme? Allaň bendesi. Hop, pygamberimiz dünýä gelmeýärkä dünýeden gitýär dämi? Näçe ýaşynda dünýeden gitýär? 25 ýaşynda. Hop, pygamberimiz haçan pygamber soňra ýetýär? 40 ýaşynda. Ýöne görä 65 ýyl öňünçä pygamberimizden Şo zamandäki muşrik kafirler zatlar Pygamber Hudaý salam atasynyň adyny näme dakypdyrlar? Abdullah. Bir ehtiram ýok elbetde bu tada. Ki Hezreti Abdul Muttalib bar. Şol dini Ibrahimidi diýip aýdylýar-da. Dini Ibrahimidi diýip aýdylýar. We Nebi aleýhissalamyň enesi atasynyň da hakynda edep taýdan keplemeli däl. Bir däne rowaýat bar. Şu ertir kyýamat güni bizden soraljak bolup duranok ki Pygamber Hudaý salam enesi atasy musulmanmy? Biz biljek däl ony. Iki däne rowaýat bar. Bir tarapdan musulman diýen çykýar. Hudaý taala direldip iman getirdi diýip çykýar, gürrüň gelýär. O-da bir rowaýat. Emma oňda tersinde bir rowaýat bar. Oň hakynda edep taýdan keplemeli däl diýen. O zaman esli mowzudan çykmaýyn, esli yslam gelipdir şu zatdan çirim, towhidden çirim geligilla. Ýöne Allaha ynanma, Allah Ebu Jehile ynanýar. Ýehudiler-de ynanýarlar. Ýehudiler şo güni üç wagt namaz okaýarlar. Kime? Ýehudiler namaz okaşyny gördüňizmi? Filmini gördüňizmi? Başa gaýlyk öz namazlarynyň özi. O, ýüzin ýatyp, aslan barahym ýa suwa çykyp beren ýaly suwuň içinde. Aslynda gelşi nähili zat. Üýtgetdiler guramaýy namazlaryny. Mesihide-de özüň bilýäň, kilisä barýarlar. Şo suratda näme şo zamanda butperestan Hindustan. Nagt butlar bar. Allaha ynamy bar. Bu taýda bir Ankarada bir dükder bar, dükder Meskuk diýerdiler. Hindi dükder. Oň ola şo men gaýynatamdan howdan akgalaşdy da indi ýaňky. gurbanlykda sygyr zat öldürilende gaty narat bolýarlar hawda. Oňa sen näme biziň Hudaýymyzy öldürýäňmi? Hudaý bar, Hudaýa ynanýas biz diýip durar. Ýöne şu palan, palan, palan diýip sygyra 19 däne magam beripdirler. Şuň başga bir aýat çykarypdyrlar. Hudaýa ynanýanlar şolar. Oňa şu taýda maňa şuň hakynda şeýle bir duýgy gerekdä ki, yslam gelmäpdir Allah Taala ba diýmäne. Belki yslam gelipdir Allah Taalanyň arassalygyny, Lä ilähe Alladan başga laýyk ybadat ýoklugyny aýtmadan şeýle gelüwli. Göýä tamaýyz näme şi, şi parh berýär yslama bilýäň. Ýöne Hudaýa ynanmaklykdan ondan mana hem hiç bir ýani çörek çykmaýar diýen ýalak bar. Şol wagt seniň ybadatyň towhid mebnasy bilen bolmasa, towhidiň üstüne gurulgy bolmasa, sünnete mutabyk bolmasa Hudaý Tagala kabul etmeýär. Indi bu taýda ýaňky Nemrudyň gürrüňi. Hazreti Ibrahim aleyhisselam hem munazara etdi. Näme hakynda? Allah Tagalaň hakynda. Men Hudaý diýip duran ynsan nagadar ynsan ýani bar hem bir bilanysy düşümsiz bolmaly ki özüne Hudaý diýmeli. Sen güne peşew etýäň, tezek etýäň. Iýýäň, guýýaň, hiç zatdan habaryň ýok, saýlaýaň başga biri. Ýatýaň, turýaň, hiç zatdan habaryň ýok, saklap duran başga biri. Kalbyňda urdurtdan başga biri. Şu gelip eddaýy Hudaýy etmeli. Men Hudaý diýmeli. Haçan şeýtýän ynsan bilýär, innel insane le ýatga Ynsan togýan etýär diýýär. Haçan arrahu-stagna, özüni binyýaz görse, iýjegi, içjegi hemme zada bolup dur derse, şoň üçin ynsan tekepbur alýar, bilýäňmi? Ýogsam özi näme ahym ynsanyňky gelip eddaýy Hudaýy eder ýaly. Ferowun, Ene rabbukumul a'la, men siziň beýik Perwerdigaryňyz diýip dur-da, bilýäňmi? Onam Musa aleyhisselam-da şeýle. Musa aleyhisselam-da Ferowun bilen garşy duranda, Ferowun eddaýy Hudaýy eden adam. Ýogsam dokuzynjy Ferowun diýýär şi. Raýýan benne Welid diýýärler şuň adyna Ferowun. Feraene Ferowun Müsüriň patyşalarynyň lakaby. Iranyňky näme emişdik? Hosrow diýýär, öýle? Iranyňkylara ol Rumynyňka näme diýýärler? Näme diýýärler? Kaýser diýýärler. Her gaýsynyň bir lakaplary bar-da, ozam şi Ferowun Reýýan benne Welid şi iddaýy Hudaý eden adam, ýogsam ondan öňünçä-de Ferowunlar barmyşdyr ki, Hezreti Ýusup aleýhissalamyň wagtyndaky patyşa şo-da Ferowunlaň biri. Emma Hudaýa etigady bar ýöne. Wagty ki Hezreti Ýusup aleýhissalam şoňa towsiýe etýärler zenanalar. Ozam Ol Ezizi Müsüriň zenanasynyň kastyny etmäni, oň zenanasy ryswa bolanda, şonda ol bir ýol oýnaýar-da şolara. Ýol oýnaýar ki, men birine dildada berdim, dildada ber, dildada boldum, bir erkege men ýürek berdim, sizem bileňzak, tanaýaňzak, siz-de şony görseňiz, siz-de şoňa ýürek berersiňiz diýip, şolara düşündirjek bolup, näme etýär? Heleýleri çagyrýar, Müsüriň heleýlerini. Oşa suratynda Hakgaý orta iýer-içer miwe zatlar getirmän durýarlar. Onsoň Hezreti Ýusup aleyhissalama gir diýýärler içeri. Onsoň Hezreti Ýusup aleyhissalam içerden giren şo, şo heleýle şeýle şu owadanlygyny gözläp, almartyp oturarlar bisikle diýýär-de, şu barmaklaryny kesmän durupdyrlar diýýär. Barmaklaryny kesmän durupdyrlar. Onsoň şonda bir geň kep aýtýarlar şonda. Näme diýýärler şonda? Eger şu aýat meň ýadyma düşse, sub hada ahura kömekleş şudan aýat näme diýýär şudan? Aýat gelýär şudan ýaňky içerik girende hada hada melekun kerim diýmeýärler näme? Şuda da bir kelime aýtýarlar, Kuranda şoň elfazy ýadyma düşmeýär, Subhanallah diýdigi şo. O da Firavun wagtynda Subhanallah diýip durdy. Hada melekun kerim diýýär. Ha, perişde diýipdirler-de bilýäňmi? Barmaklary kesipdir-de Ýusup aleyhisselam owadanlygyndan taýa bilýäňmi? Owadanlygyndan taýa, hawa, şu suratynda barmaklary kesipdir-de diýýär. Ine, Kurany getirdim. Zenanalar wagtyky ellerini kesýärler, o-da kafir millet şolar. Wa kulna haşa lillah diýdi, o-da subhanallah diýdik şo. Fer kafir kowum haşa lillah ma hada beşera bu peri adam däl diýipdirler. In hada illa melekun kerim perişde bu diýipdirler-de. Şu aňyrdan gelene şoň owadanlygyna geň galyp barmaklaryny kesip nokta näme haşa lillah diýerler kafir subhanallah diýipdir görýäňmi. Kafir subhanallah diýipdir. Hazreti Aýşe razyýallahu anha näme diýýär adam? Eger şola diýe, eziz, ýagny Müsüriň heleýleri. Ýusup aleýhissalamy görüp, şoň owadanlygyna geň galyp, şu kesip duran almasyny bilmeýän ellerini kesipdir-de diýýär. Muhammet sallallahu aleýhi we sellem görende bolsa diýýär, şoň owadanlygyndan diýýär, pyçagy diýýär, gursagyna urardy-da bilmerdi diýýär. Şeýle pygamberimiz owadanmyş diýýär. Şeýle owadanmyş diýýär. Sahaba diýýärdi, men diýýär, bir gije aýyň on dördüdi diýýär, daşary çykdym diýýär-de, aňyrdan diýýär, pygamber Huda salam gelýär diýýär. Gyzyl ala don, Onça aýda gözleýän, pygamber-de gözleýän, aýda gözleýän, pygamber-de gözleýän. Gyzabat etjek bolýan haýsy owadan? Şijire nurany, Oň ahyr aýtym diýýär, pygamber owadan diýdi diýýär. Şijire bir nuranymiş Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Bir haýbat barmyş diýýär, pygamber Hudaý bir haýbat barmyş diýip, ýüzüň gözläp bolanak diýýär. Ýüzüň gözläp oturyp bolanak diýýär. Şijire bir haýbat barmyş diýip. Bar indi dersimize. Şunda orda indi Firaunna Şol, Men Hudaý diýen adamlardan biri. Musa aleyhisselam şo bilen munazara etdi. Gala Firaunu we ma rabbul alemin. Şu gürrüňi kän aglam bilen näme diýip şu wagt şu jamaat eken edildi. Ajip bir akmakçylyk korona eke külli dünýäň koronalaryny üýşürende men bir däne slayd ekiz gördüm. Galamyň ýarsyça ýok diýe şu külli dünýäň korona ýaňky häkiler bar wiruslar bar. Şu külli dünýäň ýaňky wirusaý koronany üýşürseň ýarty galam çaý ýok diýýär. Şu korona brança adam bile şoňa ynanyp biz helele ýüzüni örtmeli diýýäs, erkekde ýüzüni örtmän durdylar. Biz helele deskeş geýmeli parçadan, muny pelästiki geýmän durdylar, bilýäňmi? Biz helele daşary çykmaly däl diýdik, erkekler çykmady hule daşary. Nämeden bir şonýajyk zatdan gorkdylar. Nagadar akmakçylyk şi ýedi gat asman ýedi gat ýeri saklap duran Heý gardaş bir on bäş kilo bir zady göterdi elini saklajak bol. Senem hesap et şi ýer nagat agyr bolmaly. Şu oturan ýeriň etekden gitse nagat agyr bolmaly. Küreý zemin nagadar agyr bolmaly. Gitdi asmanda gün bar, aý bar, bir zat bar. Munda kendimiz habar bolduk. Şu kähkeşan, milliardar kähkeşan, binahaýat jahan ki, biziň ýaşap ýören dünýämiz ignäň ujy çada ýok. Şu agyrlary, we min aýatihi, Allanyň nyşanylaryndan bir nyşany, en tekumes-semâ'u wal-ardu bi-emrih, asmanlar, ýer Allanyň şonuň emrine durmaklygy diýýär-de. Şu asmany saklap duran Hudaýlardan sakla. Bir ýaly göze görünýän korona ynam edip başa gaýlap diýýär. Nagadar akmakçylyk diýende. Gale Firawun we ma rabbul alamin. Firawun aýtdy diýýär Musa pygambere garşy, we ma rabbul alamin. Hudaý kim bolýar diýipdirler. Rabbul alamin, rabbul alamin. Şony men rabbul alamin diýiberdi diýýär-de. Men älem jahanlary saklap bekläp duran diýiberdi diýýär. Gale Firawun we ma rabbul alamin. Eý Musa rabbul alamin, Allah diýýäniň kim bolýar? Gale Rabbus semawati wal ard, asmanlar ýeriň Rabby, we ma beýnehuma, arada näme bolsa saklap ekläp duran, in kuntum muqinin, eger ýagyn etýän bolsaňyz, Allah diýip şoňa diýerler. Kabul etmejek adam kabul etmeýär. Näme diýýär? Gale limen hawlehu ela testemiun? Aýdyp duran gürrüňi diýipdir. Delil gerekde saňa, şundan gonda delil bar. Şo Hudaýa ynanman sen kime ynanjak? Musa aýtsa dawatyny öňe sürýär. Gala rabbukum we rabbu abaikumul awwalin. Siziň öz Rabbyňyz ekläp duran, saklap duran, kalbyňy urduryp duran, külli wujudyňy aýlap duran, ýokdan bar eden, ötenleň geçenleňiz-de şol, şo Alla, şoňa iman getirmeli. Näme diýse gowy? Gala inne rasulakumul lezi ursile ileýkum lemejnun. Size pygamber diýip diňe iberilen adam däli kimi diýipdir. Aýtýan zady näme? Kabul etmejek bolýar. Sen oňa sen şu öz kalbyňy urduryp duran nähili inkar etjek? Nähili inkar etjek sen şu içiňi daşyň aýlap duran, eneň göwresini sen bar rahim tüýt beren, eneň göwresinde saklan, şony nähili inkar etjek? Soňra ýene dawat berýär. Gala rabbul meşriki wal magribi we ma beýnehuma, Allah diýip oňa diýerler, Maşrygyň Rabby, gündogaryň, günbataryň Rabby, we ma beýnehuma, arada näme bolsa hemme zadyň eýesi, in kuntum ta'kilun, eger akyl etýän bolsaňyz. Oýlanmak gerek ine delil diýýär-de. Näme diýse gowy? Le in ittehazte ilahen gaýri, menden başgany ilahen, ma'bud tutsaň, zyndany ederin diýýär. Indi zor da indi bilýäň. Yzyna zora barardy. Musa pygamber näme diýýär? Awelew ji'teke bi şeýin mubin. Delil getirsem näme diýipdir? Aşgär delil. Gale fe'ti bihi getirýän bolsaň getir. Fe'elka asahu. Asany oklaýar-da şonda. O ulukan aždarha bolupdyr diýýär. Ýani depedäki eňegi, eňek bar-da. Ary bar. Depedäki eňegi o göňe çykypdyr diýýär. Bir etekdeki etekde şöwür fur ulukan aždarha. Ferowun oturan ýerinden lap çygyryp tutuň şuny diýip gygyrýan. Peşew edipdir diýýär hem gyýal gyssanyp barşyna oturan ýerinde bilýäňmi? Şu deliller bilen ynanmasaň, we neza'a ýedehu, elini çykarýarlar, nurany bolýar-da. Adam şu delilleri görüp, Allah Tagalaň towhidine, barlygyna, towhidine ýakyn etmese haçan ynam eder adam? Şohy edip aýtýan-da. Bak gabat ýeriňe gum girýär-de gabra girýäňde. Bu ada aý ak halyň üstünde, ak körpenjäň üstünde, hi, beýläk bir muşdap, beýläk bir muşdap, Hudaý öz Hudaýlygyny Hudaý bilen işim ýok diýip bir adamda şo dagyp baranda gabyr çykar. Şo tada ynanjak-da adam. Şu Ferowun-da suwa çümüp barýadany öyle Ferowun daýy Hudaý edip ol derýa gark bolmaly bolanda şo suwa çümüp bir awurtlap awurtlapdyr-da şonda fitret diýip bir zat bar adamda. Adamda bir akyl bar. Heýwandan göýüň dek. Aklyňy işletmeseň dige heýwandan bizden heýwan bizden gowy bolýar. Indi aklyňy işletmän fitret bar. Ýaradylmyşyň bir forun, işiň kynçylygy şeýle hotba hudaý diýýäň. Başarsaň-da diýme sen şonda. Tarap onuň munuň namyň yzyna gezip ýa bilany sibet, oň munuň gyzyny oýnap gezip ýa bir zat edip gezip ýa, ýa haýsy bir halap edip gezip ýa. Oň abraýy döküljek bolýar ha. Jan Allah, indi etmäýin diýip biz ýerde şoňa. Ýene hudaý goýberýär, ýene etýär diýýär. Bu çepe saýy toba etýärler-de bar ýöne. Goşmaça taýdan şu mesele, ýagny oýlanmaklyk gerek we özüni özünden dilemeklik gerek, bilýäňmi? Ol ýaňy bir däne mubellig bardyr. Bir mubellig bardyr, ady Ýusuf nämedi? Ýaňky Jozef goýdular adyny Ýusuf diýip bir däne mubellig bar, garpda. Näme? Ha, Stesken bir ady bar. Şo-da owal hanandeleň biri. Owal bir ýaman bimarsana düşýär. Ol şonda doga etmän durýar-ha, Men nejat bersem men gowy boljak, gowy adam boljak diýip. Soň ýadymdan çykdy diýýär-da. Ýadymdan çykdy diýýär, bilýäňmi? Ýusuf Islam dakdy öz adyna, soram. Ýusuf Islam dakdy şo adyna. Soram ýene bir janahyr derýa girýär. Ol derýada gark boljak boljagyň üstünde şu çümüp barýarkam bir zat diýdim diýýär-de, Ýa Alla, bar bolsaň men nejat ber diýdim diýýär-de. Bir ýerden nejat tap, soramma musulman bol, soram şeýle bolýar. Şijre mähriban-da Hudaý Tagala bilýäňmi? Şijre mähriban. Indi yzyndaky gürrüň Hezreti Uzeýr aleýhissalamyň gürrüňi. Hezreti Uzeýr aleýhissalam Beni Israýylyň pygamberleriniň biri. Şu Israýyllar bar, şu ýahudylar. Şularyň pygamberleriniň biri. Kitaplarda gelşine görä Hezreti Dawud aleýhissalam Hezreti Süleýman aleýhissalamdan öwde, Hezreti Isa aleýhissalamdan 700 ýyl öňçä geçen pygamber. Isa aleýhissalamdan 700 ýyl öňçä geçen pygamber. Biziň pygambermizden tagryban 1 million 100 dagy arasy bar ýaly. Şeýle? 1100. Men näçe diýdim? 1 million diýdim. Subhanallah. 1100 bolýar. Berekella. Jazakumullah. Onam Kuranyň özünde Uzeýr aleýhissalamdan iki ýerde gürrüň edildi. Wa galetil ýehudu, otuzynjy aýat sureýe Towbede gelýär, Wa galetil ýehudu Uzeýrun ibnullah. Uzeýr Allanyň ogly. Ady ştada geldi, bir-de ştada bir dessan geldi. Şu dessan kim şo? Iki-üç däne rowaýat aýtýarlar. Ermiýa pygamber diýip aýtýarlar-da bar. Bir kafiriň dessany diýip aýtýarlar bar. Indi jumhur ulamalar näme diýýär? Uzeýr aleýhissalamyň dessany şu diýýär. Özi-de Hezreti Harun aleyhisselamyň neslindenmişdik. Dädesiniň ady muhtelif at aýdypdyrlar, Halyka diýerler. Dünýä gelen wagty-da ýehudiler şo wagtda höwre hökümetli, zatlymişdik, beter gudratly milletmişdik. Şolaryň hökümetiniň ahyrrak bir dargan wagtlarynda dünýä gelýär ýaňky Hezreti Uzeýr aleyhisselam. Uzeýr aleyhisselamdan öňçäk bir Beni Israýylyň arasynda Ýermiýah diýen bir pygamber bar. Kän dawat berýär aýdanyna gulak asanak. Şu ýahudylar bir äjip bir millet şular awwaldan-da kän bir zat bolsa türkmen butur diýýärler. Beter bir bet. Beter bir teýsiz diýen ýaly. Musa pygambere da bar gün bar görüpdir şular. Sure Safda gelýär-de, Lime tu'dunani we kad ta'lamuna enni Rasulullahi ileýkum diýýär-de. Lime tu'dunani diýip Musa pygamber, maňa näme ezýet berýäňiz diýýär-de. Siz özüňiz bilýäňmi Allaň pygamberligini diýýär. Allaň pygamberini bilip durup edep berýärler diýýär. Ýok, ýok töhmetler urýarlar Musa pygambere dagy. O zaman esli gürrüňden geçmän, ýaňky Ýermiýah diýen pygamber şo zamanda kän dawat berýär, bular aýtýanyna gulak asanak. Bulara diýipdir, siziň bolup ýörşüňiziň başyňyza bela geler. Bu gudratyňyz, bu şöwketiňiz, bu sylag-hormatyňyz, bu ýurduňyz hemmesi eliňizden gider. Aňryňyz on ýa on bäş ýyl diýýär. Bir zalym patyşa ýokary tarapdan, Eýranyň patyşalarynyň biri, size musallat etjekler. Şu napermanylygyňyz derekli diýýär-de. We 70 ýyllap başyňyza şol zor bolup hökümet etjek, aňrybaşy zelil bolarsyňyz, näme derekli? Hudaýy dogurdurmadygyňyz derekli diýýär. Ondan soňram Hudaý Tagala ýene-de başga bir patyşa getirjek, adyl patyşa boljak, o şony aradan aýryp, ýamaşjadan siz bu döwlete ýetersiňiz diýip, şu Ýermeýah pygamber aleyhisselam şol aýdypdyr diýýär şular. Gulak asmaýanlar buna. Ta ahyr şo zamanda Nemruda Nemrut dünýä hökümet eden patyşa Hezreti Ybraýym aleyhisselamyň diýenini etmedi-de. Allah Tagala höküm etýär, sen git indi Şama garşy, Beýtul Mukaddese garşy. Onsoň Allah teberek we taala şu Nemrutlaryň üstüne çybyn iberdi. Külli ýurdy dargadypdyr ýaly. Şondan soňram patyşa Bohtan Nesr bolýar. Bu-da zalym patyşaň biri, bu-da şu Iran külli dünýä patyşany, patyşalarynyň patyşalarynyň biri. Onsoň şonda şu ýehudileri-de Şama zada beýle şeýle leşger çekip gaty bir alaň-talaňa salýar şonda. Şo wakany. Beýtul Mukaddesi güle dargadypdyr diýýär. Şo Gazzany nätdiler? Küle dargadypdyr we asyl hiç kim sada ýaşamaklyk haky ýok diýip. Otam şondan nagt adamlar ýehudiler esir bolýarlar, nagdyr Misre garşy, nagdyr Hejaza garşy, nagdyr Araga garşy göçüp ugraýarlar. Gitýärler beýle garşy. Ta ki soňram şol 70 ýyllar geçýär, Kuruş bar, Kuruş Kebir diýerler-ä. Şu Kuruşy Kebir umuman şo Dulkarneýn şi. Kuroşyň manasy Kiuroş diýýärler şo, roş diýip şaha diýýärler meň bilşimden. Kiuroş iki şahyň eýesi, Zolkarneýn-a iki däne şahyň eýesi diýip aýtdygy. Bir adyl patyşa, Kuranda dessany gelibli, We ýes'elûneke an zil-karneýn, galyban şo patyşa gelýär, osam bokdan näse bu zatlary külden aradan aýyrýarlar, abatçylyga ele-ýak çermeýärler, şo arada Beýtulmukaddesi ýaňkam abat edip başlaýar. Hezreti Uzaýr aleyhisselam şu arada oňam dünýä geleni Arakda dünýä gelipdir, şu Arakda. Dünýä gelýär, oň şu sada kast etýär, ýaňky Şama garşy gaýtmaga. Heniz ol Bohtan Nesr dahy şu zulum edip beren wagtlary, ýagny Detan Öwlin Adyrak aýtdym-da, zulum edip beren wagtlary, heniz ol häkim gelmedik wagty, Kureşiň gelmedik wagty. Oň şu suratynda gelýär Beýtul Mukaddesiň ýanyna bolýar çelim-çeş. Indi ynanjak konuşmak Gazany göräňizmi? Tatarlar bar şu mogollar Araga hemle edenlerinde ýani Çengiz hanyň kitabyny men okyp gördüm. Arakda bir günde 25 neferden 18 öldüripdirler diýýär. Onuň taryh newisi şuny ýazjak bolýarlar da şu mogollaryň eden zulmuny nädip ýazmaly? Onuň üç däne keleme aýdypdyrlar. Koşten, Suhten, Borden diýipdirler. Öldürdiler, ýakdylar, äkitdiler diýipdir. Şu bir nabut edipdirler. Oşa zamanda bir dessan aýtýarlar ki, tatarlar, mogollar bir metjide topulýarlar. Içinde bir däne ymam şägirtçikleri bilen ders berip oturan. Onsoň ol mogol ýaňky ymamyň ýanyna baryp, Han Hudaý, Hudaý diýýärsiňiz, Hudaý nä dadyňyza ýetenak diýipdir. Oň o-da diýipdir, siz goýun çopan näme, goýun çopan o millet küllen, siz goýun çopan näme, onda goýun çopan biz hawa, goýun çopanyň iti bar diýipdir, hawa, goýun çopanyň iti bolup, goýunlar hol aňryrak-aňryrak gidende diýipdir, näme etýäňiz diýipdir, onda iti iberýär, siz goýun dolasyn diýipdir. Onda biz-de şu forma öz eýämizden daş düşdük, Hudaýdan daş düşdük, şerigatdan daş düşdük, Allah da biz ýaly iti iberdi ki biz Hudaýa dolanaýyn diýipdir diýýär-de. Şu wagtda şeýle Gazäni görýäňä milleti oýandyryşy, ummaty oýandyrypda, ummatda bir risalat barda bizde bir jahany biziň bir risalatymyz bar. Külli dünýä musulmanlar ýaşamany öwretmeli. Hemme zady biz öwretmeli aslynda bilýäňmi? Ýöne biz öz hakykatymyzy ýatdan çykarygly ki, elhamdülillah şolaň üstüne şu wagt köp adamlar nagadar hakykatlary düşünişip barşarlar. Ozam Hezreti Uzaýr aleyhisselam şu taýda Beýtul Mukaddesiň gapdalyndan geçip barýarka, şu çalem çeş diýdi, külen barly ýykylygly, adam ülpeti, heýwan, ynsan, hemme zatda çalem çeş ülpeti diýdi. Oň şunda birden ýüregine sorag gelýär, Enne ýuhyi hadihillahu. Allah Taala şuny näporum diriltjekka diýýär. Diriltjegine imany bar, pygamber a, imanda şek ýok ki. Näporumlygyny sorady diýýär-de. Sen bilýäň, falan mähendes şuny bejeripdir. E, walla şuny näce bejerdi, kabul görsem-dä diýýäň-de. Anna ýuhyi näporum Allah Taala şu şähri diriltjekka diýip, ölüp ýatan şäher, nagada ölüp ýatan jesetler, şonda Allah teberek we taala erada etýär, Uzaýr aleyhissalam aňyrdan gelýär, eşejigi bar, onsoň ýanynda injiri bilen engury bar, bir mudada suw bar. Oň şonda at bir bagyň kenarynda gyşarýar, gyşarany şo jan alynýar. Ýüz ýyllap şo zat ölüp ýatypdyr. Ýüz ýyllap. Ýüz ýyldan soňam oýanýar. Onsoň ertirek barypdyr şo tak, gyşaraýyn diýip gyşaranda, turanda ikindini agşam aram içdi. Amma Allata birden perişde iberýär, Kem lebiste, ne gat güýmendiň diýýär-de. Onuň güni gözläp, lebiste ýewmen ew ba'de ýewm, bir gün, bir günüň mygdary diýipdir-de. Bel lebiste mi'ete am, 100 ýyl şada ýatdyň diýýär-de. Geň galýar. Näçe men 100 ýyl ýatyryn hawa. Eşegiň gözde diýýär. Bela nisbet eşegi men gördüm, eşek ölende şoň hamy guryp gitýär. Beden çaşmaýar şoň aňsatlyk bilen. Başga heýwanlar ýalak däl ýaly. Şo eşek bar ölende şo hamy şeýle ýabşyp gitýändir ha, içinde süňk zat-da durandyr. Aňsatlyk bilen çaşmaýar jesedi. Ol goýun çopan kakyp çalyp bejerdik bilýäňmi? Şu eşegiňkiden gaýym bolýar-da. Sygryňkydan eşegiňki gaýym bolýar. Gyzylja çalyp geýip men-de bar goýmakdym ha. Hawa. Hudaý Tagalaň işini görýäň sen çopanlykdan nirä getiripdir heý. Käwagt özüm yzyma öňe geň galýan, Hudaý seni nirden nirä getiripdir bizi diýýän-de. Doga ediň adam soňra iman etsin. Ozam eşek küle çelim çäş bolupdyr diýýär-de. Oňam şonda gözi eşek diýýän-de. Onşa Allah Tagalaň emrine şony eşek şeýle külli süňkler zatlar birigip, ham zat häk edip, et zat bitip, oňam oňa-da jan berýän-de, perişde Allahyň emrine turup haňňyrmana durdy diýýär ozam. Ýüz ýyl ötüpdir-de. Turanda hemme ýer abat bolupdyr diýýär. Indi şu arada ýaňy Kureş gelýär, Abadany bolýar, hemme zat abat bolup, patyşa ölügini, başga patyşa gelegini. Onuň üçin öwrüp gaýtýar bärik Araga öz oglan-uşagynyň ýanyna. Ogly barmyş 15 ýaşynda. Ogly barmyş 15 ýaşynda. Ogly gelende külden garrypdyr, 115 ýaş bolýar-da. Ýüz ýyla ötüp ýatyr, 15 ýaşynda, 115 ýaşynda ogly garry, gözi-de kör. Oň baryp salamlaşyp zat edip şeýle şeýle men seň ataň diýendaňa on sen näçe meň atam bolmaly. Men Ozeýr seň ataň meň atamyň dogasy kabul bolýar diýýär. Doga et Alla meň gözüm bersin diýýär. Oň doga et diýip gözi açylýar görýär atasyny tanaýar. Oň ynanýar atalygyna. Oň Beni Israýylda-da eşidýär-de o hümmür-dümür külli şäherde gürrüň bolugly bir pygamber bir adam ýüz ýyl soňram öwrüp gelip direlipdir diýip. Oňa ola-da bir horum şeke galýar. Oşa Ozeýew kaşy dessany eşitgili habar bolgul-la, gidip öwrüp gelgisiz o. Oňa ola diýerler, Ozeýniki biz tanyýas, Towraty ýatdan bilýär diýerler. Şo arada Bohtannesr zalym-da hemme Towratlary ýakypdyr, ýahudylaryň elinde ketap bilen uçupdyr diýýär, ketap ýok diýýär. Ozeýniki biz tanyýas, Towraty ýatdan bilýär, ýatdan bilýärmi diýipdir-de. Oky diýerler, okyýar başdan aýak, ýamaşan Towraty ýazýarlar. Oňa ola-da şo horum ynam etýärler ki, Ozeýr aleyhisselam şo horum Hakykat şoluguna. Indi Kuranda Allah tebarek we taala şony aýdypdyr. Ew kellezî merre alâ karýa, ew kellezî aýa görmediňmi ol bir adamy ki, merre alâ karýetin bir şäherden geçdi, haýsy şäher şu Beýtul Mukaddes? We hiýe hawiýetun alâ uruşiha halyňki şo şäher küllen öz bamlaryna ýykylygdy, çelem-çäş bolup ýatyr. Gala anna yuhyi hazihillahu ba'de mewtiha, ýaňky pygamber Uzeýr aýtdy diýýär, anna yuhyi nähorm Allah Tagala direltjek, hazihillahu hazihi şähri Allah Tagala ba'de mewtiha ölenden soňram nähorm direltjek. Şadymy? Näjiligini soraýar-da, direltjekini hakda gürrüň ýok. Allah Tagala fe ematehullahu mi'ete am, Allah Tagala şony öldürdi ýüz ýyllap, summe ba'ate ondan soňram direltdi diýýär. Gale kem lebist, oýananda perişde Hudaý Tagalaň emrine gelýär, Näçe güýmendiň? Gale lebistu ýewmen, aýtdy diýýär, güýmendim, ýewmen bir gün, ew ba'de ýewm ýa bir günüň bir mukdaryny. Perişde oňa diýýär, Gale bel lebiste mi'ete am, belki sen ştada ýatdyň, güýmendiň ýüz ýyl, fenzur ila ta'amike we şerabike lem ýetesenne, taamyň gözle diýýär, injir zady bar, Suwuň özi diýýär, lem ýetesende, üýtgemäpdir diýýär, görýär, öňküsi ýaljak elde nämeje dur. Wendur ila himalike, eşegiň özi diýýär, indi ýüz ýyldan soňram oýanan adam, eşegini görende diýýär, beter çyndan men ýüz ýyl ýatan ondan köne eşek çelem-çäş bolup bolýar. Wendur ila himalike, eşegiň özi, we linej'aleke aýeten linnas, seni diýýär, adamlara bir nyşana aýlandyrjak diýýär. Wendur ilel-yzami gözde süňklerden ýaňa süňküni gözlese eşegiň süňklerini diýýär, keýfe nunşizuha näpür ony şonda direltýär diýipdir-de. Süňküni üstüsine, üstüsine bolup diýýär. Bir-birine ýabyşman durlar diýýär. Summa neksuha lahma, soňra Allah Tagala biz et geýdirdik diýýär. Felemma tebeýýene lehu, ol wagty ki, Uzeýr aleýhissalama aşgär boldy Allah Tagalanyň gudraty, kale aýtdy, A'lemu men hakykatda bilýän, ennallaha ala kulli şeýin kadir, bişek Allah Tagala her zada kadyrlygyny. Gözüniň öňünde kökezipdirler, ölen adamlaň nähorum direlýändigini. Şol biziň-de gözüne kökezip durlar ki, Ýöne akyl etmeýän adam gerek däl ýa. Akyl etmeýän adam gerek. Kuranda ençeme aýat bar, Kezalike nuhrijul mewta. Allah Taala şu forum biz ölüleri diriltýär diýýär. Näme forum? Ölüp ýatan ýeri gözle diýýär. Ölüp ýatan ýer arpa, bugdaý, ýa ýandak, garagan her ýyl ölüp dur dirilip dur. Ýa özümiz ýatýas, Gije ýatýaň-da, hem näçe sagat ýatýaň? Indi şu ýerde uzakdan, ýadap gelip duran aňyrdan ýatyn okýaň hem ýatýaň. Ýatyn okanda näçe bolýar? Bolasy ýedi bolýar-da. Bolasy ýedi. Baryp sagat bäş ýarymda, bäşden geçen daň atýar. Altyda sen tursaň barahyn, ertir ýetişýärsiň. Näçe sagat ýatyp dursuň? On bir sagatda ýatyp dursuň. Habaryň barmy? Näçe sagat boldy? Näçe daýyga boldy? Bilýäňmi? Ýene öwrenip dirilýär. Allahu ýetewaffel enfus, Allah Tagala janlary alýar. Haçan? Hine mewtiha, öljek wagtynda. Welleti lem temut, ölmedik adamyň jany alynýar. Nirde? Fi menamiha, ukuda diýýär. Her günde biziň janymyzy alýar. Her günde jan çykýar, ruh gezmäne gidýär günde. Onsoň wagty dolan bolsa alyp galýarlar diýýär. Biziň Ännemet dädemiz Ýolmaz hanyň ýanynda, kellesi aşak, aýagy ýokaryk, şeýle aýagyny uzadyp ýatyp galypdyr. Şo ýatany. Turmaz soňra. Feýumsikulleti kaza aleýhel mewt, Ol jan ýeke şoňa Allah Tagala erada edipdir, wagty bolupdyr diýip, feýumsiku, saklaýar ony diýýär-de. We ýursilul uhra ila ejelin musemma, Ol ýeke wagty dolmapdyr, ony iberýär-de. Ýagny her günde biziň janyny alyp durdy, berip durdy, alyp durdy, berip durdy. Ýöne muňa oýlanmana adam gerek, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan ölmek, dirilmeklik her günde bolup dur bize. Her ýylda arpa bugdaýlar zatlar diýlip dur. Şada akyl edip şo güne teýýarlyk tapmaklyk gerek bolýar. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler neçek geçer halyň sen. Salaja bar salaja, agaç atda şoňa bir gün mindirjekler bizi. Çe isle çe isleme, haçanlygy-da belli däl. Hiç bir etibar ýok, şaý şu gün gideýin. Şaýt ertir gider. Ýok, ol ala gitmelinden ýöne. Ol şoňa teýýarlyk tapmaly. Näme bilen? La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah bilen. Allah Taalany elah bilip, diňe şoň aýdanyna görä ýaşamaklyga, Muhammed Rasul aleyhisselamyň sünnetine mutabyk ýaşamaly. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Kullu ummeti yedhulunel jenne. Meň ummatymyň hemmesi jennete girer diýipdir. Illa men aba. Meger bir adam inkar etse diýýär. Inkar eden adam meň ummatymdan jennete girmez. We men ýe'be ýa Resulallah? Kim inkar etýär diýerler-de. Pygamberimiz näme diýýär? Men ata'ani dehalel jenne. Her kim meniň Muhammed aleyhisselam diýenini etse, sünnete mutabyk bolsa, dehalel jenne, jennete girer. We men asani fekad ebe. Meň sünnetime ters ýaşasaň, Inkar eden adam diýipdir-de, bilýäňmi? Onsoň şo taýdan sünnetleri ýaşaýyşda getirmeklik gerek. Hemme zatda sünnet bolmaly-da, bilýäňmi? Faqat sakgalyň gürrüňi däl, hemme zatda sünnet bolmaly. Iýme bolsun, içme bolsun, geýme bolsun, toýumyz bolsun, ýasymyz bolsun. Pygamber haja gitjek diýip men adamlara üýşürip sadaka beren zada ýok. Ýa omra gitjek diýip. Aslynda şo omra da bir nefil nefil haçda, nefil ybadatyň özüni adamlara belli etmeli-dä. Nefil sadaka, saganyň bileni, bereniň solanyň bilmesini diýmeýän näme? Nefil lagym. Ne sünnetler öýde okaýmaly diýipdirler. Köşe ybadataýy şahsy dagy öýleriňizi gabr etmäň diýýär pygamberimiz. Şoň gabrda namaz okylmaýar. Gabryň öňünde namaz okylmaýar, öýde namaz okylmaly. Nefil ybadatlary hususy etmeli la. O bu gün omra gitjek diýip nagat jar çekip, harç edip, borç edip, kagyz ýazyp Sünnetmi? Biri ölende gara parça ýapşyrýarlar. Sünnetmi? Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly. Sünnetde barmy? Ýok. Hejap sünnet bolmaly. Salam sünnet bolmaly. Sünnete mutabyk ýaşamaklyk şo bizi näme etjek nejat berjek inşallah. Şo taýdan inşallah ýük agyr ýükde biziň aramyzda bilýäňmi? Diliň barmy satjagam Allah ony aýdaýaň Kuran sünnete görä ýaşamaly tozan bar amyň yzynda. Eýni Pygamber Hudaýyň wagtynda bila nisbet Allah Taala munafyklardan habar beripdir. We iza qile lehum aminu şo munafyklara aýdylanda. Äminu kema amenen nas. Adamlaryň iman getirişi ýaly iman getirýän sahabalar ýaly boluň. Galu, mynafyklar näme diýýär? Enu'minu kema amenes sufeha? Şu nadanlar ýaly iman getireýlimi diýermiş mynafyklar. Şu günki musulman pygamberine meňzeş boljak bolsa, sahaba meňzeş boljak bolsa, musulman musulmana samsyk diýer. Hudaý Tagala şolara mynafyk diýipdir bolsa. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Enu'minu kema amenes sufeha? Adamlar saňa samsyk diýse diýen. Emma Allah Taala samsyk diýmesin. Allah Taala diýýär, Ala, gabat diýen gulak asyň. Innahum humus sufa. Şol ýerdeki bir adam Kurana görä ýaşajak bolýar, pygambere görä ýaşajak bolýar. Şolara at dakýar, şola samsyk şola diýýär Hudaý Taala. Samsyk şola diýipdir. Welakin la ýa'lemun bilen hakda diýýär-de. Samsyk kim? Akylly kim diýýär, şo bilen hakda diýýär. Onuň şu taýdan zahyr batynymyzy, hijabymyzy, 24 saat ýaşaýşymyzy sünnete mutabyk etmekden alada etmeli we şoňa üç zat etmeli şunda aýdyp tökedeýin hemişe-de aýtýan gürrüňim birä doga etmeli. Şo agyr ýük-dä bilýäňmi? Ene, ata, dogan, daýy, gardaş hemme saňa tarap bolýar gardaş. Başarsalar obadan-da çykarjak şolaň ugurlary ýok. Şu pygambere meňzeş boljak bolsaň bar, tomaşaň bar. Gyzyň-da hijap etjek bolsun, aýalyň hijap etjek bolsun, bajalaň bilen sen mährem namährem raýat etjek bolsaň, sen başarsalar obadan-da çykarjak şolar. O sen däl diýipdir, bir zat edipdir diýýär bilýäňmi? Doga etmeli ýük agyr Gawy adamlar bilen gezmeli. Gawy jeleseler bilen bolmaly. Hak jamaat her ýerde bolsa arka bolmaly, bilelikde bolmaly. Teleki adamlary göwrä çekmeli. We imanyň kuwwaty nämede bilýäň? Imanyň kuwwaty dawatda ýöne. Dawat berip bolmaly. Ähli batyl öz batylyna batyr. Biz ähli hak bolup, haky düşünip, haka garşy çagyrmaklykdan hiç wagtda çekilmäýli. Bar ýerinden sakyrdap oturma ýöne çem gözle-de dawatyňy ber. Bilýäňmi? Hudaý üçin wezipäňi bitirmek gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.